تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر. Hiç kim bilen men aytacak bolýanym kimdigini. Şol hücremizde bir gaty agyr müşkili wadi, bir adam süýnüp ağlap ýatydy. Müşkiliniň agyrlygyndan. Biz otis ol süýnüp ağlap ýaty. Eýam Hudaýym şahitdir. Uşu ağlap gıýgyryp aýtdy, "Ege men müşkilim açylsa, men ştadan çykjak däl, ýani hemişe gezjek, gowlaň için ne boljak? Men arasda gezjek, hyzmat edip gezjek" diýdi da. Allah Azze ve Celle şoň müşkilini aňsan etdi. Şu öýle açyly. Şondan mer bir edikde görünenek iki ýyl üstünden geçip barýar. İnsan nem dip namartlyk etme. İnsan Allah'ını utduğu mukamlı. Süýnüp ağlap duýdy, jydamamy. Eger Allah men müşkilim aňsa desse men şadan çykjak däl ölüýünçän diýen adam müşkil aňsat boldy we haýyr doga edildi, turup gitdi. Eýem şaýetdir 2 ýyl geçip barýar, 1 ýyla nakda. İnsan näme diýip beýle namartlyk etmeli Hudaýyň huzurunda? İnsan näme diýip namartlyk etmeli Allah'ın huzurunda? İnsan näme diýip namartlyk etmeli Allah'ın huzurunda? On gelmeýänligi, onu aňýas nädik gelmeýänligini. Hamana utanjaňmyşdyk, inni utanýa haya etdi. Yo ol bir hayalykdan ýelener. On şeytan oýnaýapdy. Sen utan, sen barma beýlek diýe. Allah'ın gastyna barma diýe da. Sen näjere barjak diye, o müşkiliň barda ağlap süýnüp batydың diye. Sen utan barmaga diye. Ola bir haya bolup gelmän, hayaty bolsa gelmelki, men muny size aýdýan ders alar ýa. Ol bir haya bolup gelmän, yüzüniň suwuny wurdypdy. Yüzüniň azasyk suw bolsa gelmeli. Inni gelmeli, ağlap gelmeli. Hudaýa men günälerimi meni maaf et, meni bagşla diýmeli. Son Hudaýyň huzuruna barjak ahim. Buň ölmese erti öljek. Allah'ın gasyna eltiljek, hiç çaresiz. İlyas Peygamberin kavmi şunu yapıp dokam yadıma salla Allah Teala ki ceme size aýdýyn. Hatta şeps koydum. İlyas Peygamberin ýydine getirilip bir de dua etip ahir tapypdyrlar. Ey Allah'ın dostu bir horluktan çıkayılın deyiptir. İlyas Peygamber aýdypdyr, görüň deyipdir, horluk çekdiňiz deyipdir. İman getirin deyipdir. Allah'a ve Allah'ın Peygamberini tasdik edin deyipdir. Bolýa deyipdirler, iman getiripdirler, dua edipdir. Allah Azze ve Celal rahmetler döküpdir, gowluklar bolupdyr. Bir eme zaman geçipdir, öňkü kafirligine ýurulyp barpdyrlar. Ay bacılat tesadüfi de bolýa da näme diýipdirler. Ittifaqi da diýipdirler, bolýan da hatta diýipdirler. Thumma adu ila kufrihim. Gaýta ýurulyp öňkü oba bolupdyr. Adam berde, näjere bolýaşyla diýär-de, ýok bolýan zada, ýan gaýdan adam ýarlar. Ol oba bolup şeýlemişdirler. Öz ýandan özü dogurlaýar. Oham Hazreti İlyas dua edipdir, Hudaýa men şulan arasyndan men dindar diýipdir. Asıl Hazreti İlyas'ın gurrunun ihtilafı ulamalarını şundan meýlen. Bir tohur ulamalar aýtýar, Allah Azze ve Celal Hazreti İlyas'ı şu obadan çıkardı. Bir tohurlar aýtýar, şu obadan uçup gitti asmana gaşyl. Diri we dirgädiginiň gurrunu nişadan başlaýar. Yani Hudaý Taala şu obadan bular dinlerdir Hazreti İlyas'ı. Kaysa obadan kadrini bilmedik.
Obadan qowp. Soňram hayır dogasyny alyp, oba meslige düşüp bolçuluk bolanda ýene de oň bilen dikleşip, ay namaz boljakmy, ay aýyrdan aşy zatlaň diýip Bismillah zady işjek, günah işleri etjek, o Allah'ın huzuruna girecek däl, namaz okuyjak däl. Olakon günahlar belli. Halkyň hakyny emeller. وتسلط على الملك وقومه عدو فظفر بهم وقتل الملك وزوجته بذلك البستان وألقاهما فيه حتى بليت لحومهما. سبحان الله. Ol kavmin başında başka bir düşman menen jeng meydanı, savaş meydanı girmeli bolupdyrlar. Olar tarapy öýre güýçlümişdi. Elias peygamberin kavmini qyrana berip padişany oyan padişaň benanasyny şu bostanyň içinde tutup öldürüp gömmeni bostanyň içine oklap gaýtypdyrlar. Ýöne etsinki şu ýeriň ýüdünni bostanyň içinde düşürüp galypdyr. Ve mahşer meydanında da turacaklar da. Ve hemmemiz de mahşerde turacak. Elhamdülillah ona imanımız kamil. Adamın pali, adamın niyeti, dinlen, adamın pali, adamın niyeti, içinden aylayan fikri salim olmak gerektir. Hakkı bercay etsen her bir reveçte, hayrını baş edip şerrini sinder diye Allah'ın dostu Mahdumul İşan aydiyer. Hakkı bercay etsen her bir reveçte hayrını baş edip şerrini sinder diye. Eğer hakkı bitirecek, Allah'ın buyruğunu bitirecek, Hudaýyň radyçylygyny tapjak diýip pälini, niyetini alsaň, mıdam hayrın baş olup, mıdam günahlyň ýuwulyp durar diýipdir. Hayrını baş edip, şerrini sinder. Sinder diýdi şerriň döwer, şerriňi aýrar, günahyny aýrar diýdi da. Pälin bir wagtda bir kyssaja görüň aýdyn. Bir wagt bir padşa bir owa bar ýemişdi. Ýani bir ýaňadan geçip bar ýemişdi. Ýa-da bir ýaňa düşüpdir da. Ohum ýankyýal bir bagyň kulgesine qonypdyrlar, düşüpdyrlar. Ohum öýesi bagynyň narynyň, enarynyň bişen narlardan ýygyp getiripdir. Bir wezir, wekil, bir neçe ýannakylar mundan gönün iýipdirler. Ýöre takamlamışdyr. Padşa ýüregine apdyr. Bir bag ýöre miwesi gowaýmyň diýipdir. Ýüregine alypdyr. Muny men alaýyn, muny durmasyn diýipdir. Bir bagy mundan alaýyn, muny durmasyn diýipdir. Oňa ýöne doýmandyr häzir anardan, bagyň miwesinden. Getir oğul yine diýipdir ýanky padşa. Yine getiripdir. Nar kakıpdırla, narın çürüktür. O bir nar kakıpdır, ağzı çıkıpdır. Nämin bagyny ütkötdiňmi diýipdir padşa. Bagyny esay diýipdir. Sultan diýipdir, bag öňkü diýipdir, sen niýetin harap boldy diýipdir. Öňkü niýetin ýok bolmaly sen diýipdir. Olar kölgelenme niyet bilen geldiň diýipdir. Sultan niyetin harap boldy sen diýipdir. Näme boldy diýipdir. Adam erde bolsa, hileyde bolsa, himsaye de bolsa, obagara da bolsa, karment de bolsa, karger de bolsa, işini we gidip bürşünde adamın päl salim bolmak gerekdir. İçin salim nigmat baqa kadrını bilmek. Şu nigmat baqa kadrını bilmek näme bolýar? Nigmat baqa kadrını bilmek diýdigi, şondan istifade edip elhamdülillah diýmek, mesirge mesizlik, başka kişini horlap kiçiltmesizlik, nigmatyň içinde bolansaň başka birine zulmetjek bolmasızlyk, başka birinin aýbyny açmasızlyk, mesliği götürüp gezmek. Muňa diýerler nigmatyň kadryny bilmek. Araplar muňa adyna şükür diýerler.
Emmen nıgmat baka, pel harap bolsa ve bir şerigim iki ol tukana çıktırlı bir şerigim. Innemin acap yol men bu ikisi bilece pullanıp bariya men bir zat edip bunu uttayın ve bir kenara savursun. Bu pel harap bolluk ki. Bereket kit yarağınla. Ya dede dünyadan yetiyor mal bölüşmeli. İçinde doğanın miri. İçinde doğanın miri. Ya erkek ya denana. Men bir yol geleyim onu kenara savup ödüm alayın deyip bir fikri ütküdü verse pel harap bollu bereket ayrıya. Pel harap bollu bereket ayrıya. Şayet malı köfelsin. On malının köfelülüğü eyni bir adam olur. Ödü hordur. Yöne dert bulunsun çişiptir. Şu zırıp yöne çiştir. Kanı yoktur. İti yoktur. Yalandan çiştir. On malının kelli yöne çiştir. On bereketi yoktur. Şuna mal kendip taşının da ağırlanam. İlyas Peygamber'in kavmi elin cihan insaniyete derstir. Allah Zülcelal Hazreti İlyas Peygamber'in oğudun kavlını tarihtay diye 2-3 yıl ot ip kafırgaları görünüp kafırgalarının damarları görünüp giderdi diye binne Peygamber olup zahmet çekip horluk çıkıp geçiptir. Huday Teala İlyas Peygamber'in nur bereketlerinden bizim üstümüze yağdırsın inşallah.